Hadi oğlum şöyle sana ne seyredin desene. Adın ne menir diye yaşayan geçen night. Adım Hacı Murat, oldu yaşayan. Nesin zilim oğlum at familyan. 97. yıl. Ondan. Krasnodar'dan Kazan'a geldim. Näme şu geldi? İşsemeni. Familyan ait. Elan wagtda näme şu geldi? Dur sonra durma. Familyan ne mi? Şükrettinov. Şükrettinov. Yani unir ne yaşayan? Stadyonun yaşayan. Stadyon ne yaşayan? Ahallı. Ondan sonra oğlum sen kortede ne yaşayan sakladı? Mut öldür çörek görüp öcüğlerinden. Bir ay takıldı. Ondan ne yemedik gittin sonra ne yemelerine uğrak gittin sonra ait. Telefon pulunu oldu. Ondan kimler tuttu seni? Babamları. Doğunlar mı? Ben doğunlar mısın? Neyse tanıma. Ha? Neyse neyse oynayalım bilemem. Git. Ne şu beydiyen oğlunlar sana çörek gören Krasnodar'da dettin mi şu işi doğru mu ait? Yok, edemem. Eden yok mu? Doğru can ayda Krasnodar'dan gruppa koyuyoruz. Kavga ettim diye ayteler. Edemem. Şurada sen bir yana tatarlan eline. Şundan mı? Eden işine kunyan mı? Kucu yok. Kasakta mesela yok. İçin sen kaç metre gedin sen mi? Hadi. Nesden yok yang bu ket yang oyu. Bak ha nesden yok kullan yok yang. Nesden kullan yok. Git topla. Populwa. Vallahi geçebilir. Koy taşla. Nura. Deret karadı mesela vallahi amrasiya da kam. Ne amrlı? Karaşör duran olur ulan kıvırtıram bu mut para saklar iyidirdik içirdik. Bula min sonunda bizim pullomdu telefonumda uğurladı baştı. Ya. Yan sonra. Ortalıkta videosu geçiyor oğlun mu şu? Ediliyordu. Onu tutan ben. Tuttum ben. Tuttum bunu. Tuttu kaçırmadık ellen. Öyle oldu. Pullon koydurduk ben bunu. Biliyor musun? Şu videoya var. Şu videoyu ben sıkana. Onun diyecek olan adam ne şöyle ben oranın bir şey yaptı. O şu diyor oranın tutmasından yine saklanırlar. İki gün. Şu uğurlak giden mi? Uğurlak Uğurlak bir ders giden kaydetti. Bir ders kaydetti. Ne mi ders kaydetti? Men ni dalo sen korkut beyimden pul oydurdu pul 18 milyon pulliydi Türkmenistan manadında. Oluyor uğurlan pul oydurduk bir daha şu pulun uzundan şololunu bile de mark verdik yine bir daha adam keser geldik bana. Onu saptı o bile yine bu da yetişti ya ara ne yaptı oğlum? Şu adı limit mevsim o değil. Biz yetiştiren bir ayar maskara ne ismi var biz onlar den ara da limit bir adamlar derler biz o. Onun yang video çektirip bir hakta Sonra biz Ankara'da Paris'e Berlin bizim aeroportta adımızı Türkmenistan'a bardığımız biz rapor alıyorlar. Ne yaptın? Ha, o yöneticinden birazcık yanlış eden yeriniz var da şu bir adamının erkinliğini, distinksyonunu beydip tanıp uğraşan ya var o tayda. Onu biz dangarımda söyle ne diysene? Kvartira getirdik ha. Biliyor musun? Yok kvartira getirsak da kuruluş oturduk. Bu şekilde turup da bir de topulur. Bıçak Şu sebepten biz ondan saklanmalı. Oğlum var özümüzde bir deper yetmesin diye. Onun tane şurada Rusya'da gözdak veriyor. İki tane Katarı var. Birinin adı var değil ki an bir mov. Birinin pulunu uğurluyor, birinin arayında maşinini bin toğulu ya. Maşin. Bıçaklı toplarına tuttama var mı? Avam saya doğru Norveç yanımızda. Şimdi o videonun kamerada pis yine yoktu yönü oğlunların tutnamadı yani şayet kolu bile da. Yani Ferono seyret dostum ben düşündüm. Bir zat var da bu tayda. Eğer biz herimiz öz hakkımızı adalet demokratik cemiyet için ayyan bunu. Конечно Türkmenistan'da yok o zaten hiç yönü. Adalet ve demokratik cemiyette devlette kariyet, polisiya şu zatların üstülen bir çok ömür almalı. Yani her kim öz hakkını özü banıp yankıyalık vurup korkutup şey alacak olsa onda kariyet merekkel, polisiya da gerekkel, prokuror merekkel elbette. Yöne hedir anarkiye gidip dur, hedir bezakonya gidip dur, Türkmenistan'da da şeyle, benim takım Rusya'da da şeyle, yani bazı çok aylarda da bir kanunçulukta kemçilikler var çünkü eşit oturuyor.
Onu geri oturacaklar. Yani esasında Türkmenistan'a değişliğeri Türkmenistan'ın içinde şeyle var, edenetlilikler var, şeyle var, bir kanunsuzluklar var. Hatta zaprosta öldürülen bir giden adamlar var ve bu adamlar için şonu öldüren adamlarını öldüren cinayet cevapkarşılığından çekilmedi yani. Sen zapros edenine öldü yani. Onu danıp vurup yencip sen birinciden onu zapros etmek kanunu yok ki. Yani bir adamın mertebesini yetmek kadar gidip durka urup yencip ölüsünü Allah'ım rahat mı ne şu bir bulucu olan var da milli hukukçuluğa çağırılıp Allah. ayın 20'sine çağırılıp 30'una ölçü veriliyor 3'ünden sonra. Allah'ım rahat. Şonu Allah'ım rahat Hudaý ram tuttum şu bir bulucu olan. Şunu azatları biz koyduk gördük ve şunu mengdeş başka da Süleyman Tursunbaýewiň ne suutnamasy bolan soň şolar mysal berýär. Başga da muňa mengdeş bir giden misallar bar. Ýöne suutnamasy bolman soň aýdy bilemdir. Indi şu zatlary ýurdun içinde şularyň özleri ýerine ýetirýärmi? Indi sen basan kişi boljaklar, basjaklardyr hawa. Biriniň yani hürriyetini elinden almak diýil ýa-da näme azatlygyny elinden almak, biriniň azatlygyny elinden almak diýip basakdan ýa-da. O bilen seredin men 2023 ýyly bir suç boldy men gördim de. O da biri bar. Sezen edin oglany. Adam kaýgaçan. O üçde oturup gelen oğurlup da altyada melte pärdi näme zay bar mundan. Garaz bir gün men oğlanlarla kafe oturmaňa rene gözüm zaňet gel oturuljygym diýip kafede. Orly bar ýani elimden bir käwada oğlan çyryp ýüşüp oturulýar bilýärsiň öýdüm. Onu o wany içinde ýörap bilen bir oğlany ondan çykdy men. Aýjygym diýdi bu sananmystym. Adam kim kaza mama o. Aýtaranmystym de men gysgaly ýöräň diýdim bu bir motorjygym diýdi durdum. Howam diýdim bu. Yan kaýtdy maňa. Magazyndan diýdi bir çyş ara. Bir paşka selim. Ondan bir arsal korusy, biram halwa sap geldi. Menem pulum berýän mesele bar gelýän men özüm o wagt 60 manat bir fasyony kilip döndük başlanma. Ondan bir bakurdan paşak diýerdi men. Yan kol. Sotaýda men bir oğlan aýtdym, "Agam jan oýnatdym, gülüm ýalym etdim de, paşak aýraryna diledim. Agam oýnatdym, o senden pul alyp gorma" diýdim bir oğlana men. Ondan Aýjygym diýdi onda baranlap nemetmejek odam pul alyp geldi de piçaň gaýra men näde giden agam gorkutdyň senden diýdim piçaň aýarsam şu ýanky nejem uryp götür. Zyňdym ýüzüne depip kanaladan kaýtdym. Indi garaz burus uçdum. 10 geçdi 10 ýaşym geçdi ol men kafede ýene oturýaryn olýan. Takdan da goýda şum dostum içdi ýerde goýra peýan goltuny büýün alyp gelýär kanizem alyp sen edýär. Oğlum bir ýer çeken öýde dur diýip. Näme bol eze diýsem öýde kakamam ýok. Ejem boyuna pısak diýip durdy ýa. Men seni içsek beýsek diýip namus. Mesele ýetip dura bäde. Men öýüle gap bardym uje. Öýüle gap bardym kakam buluşup duranda men sen meni ýok namus. Mesele bäde. Ýanky eşe urun ýa urdum maňa pısak topurly men eline pısagyny aldım sebäbi ölmem sporda gatyn ana ulan. Çoňa hypyl ýotdan öldüm goraň. Eşe urun ýa ýanky öldüm pısakda men öýüme pısak gelenlik sebäpli öldürjek boldy men denejem kakam aldım men şonu. Şeydip garaz men öýde üstüme gelip ol üstüme pısak geldi. Paris işgärlerinde men öýdäkler men gelmäkä mesem zaň edýär. Paris işgärde paşdy 2 saatdan soň ýöge edýärler. Men günäkär çykaryp men ýet suwka urupdylar. Haram. Ay bidatlar var ha bizim. Yok bizde var ha polisiýa işgärler hem topoy öz işlerini bilen o öz işlerini bilmän tamam. Şonyaly wagt näme hereket etmelidigini bilen o. Men o ýa polisiýa bardym men özüm boýunolma. Özüm götürüp nol sertdim edeni isme konup bolan. Men şo ýa bardym men awul eşe urun ýa elçiň bar ýerinde oýmadylar. Näet. Wa. Dewa wong deňmediler dewa wong öýdi şolum guluy. Men bir zat maslahat berjek şu aýda dinleýän üçüde ýakyn adamlar şu bir zat maslahat berjek. Türkmenistanna maşin sürýän bolsaňyz kameraňyz bolsun, öýüňizde de kameraňyz bolsun, hemme ýerde kameraňyz bolsun. Kamera zapis edýän kameralar bar. Türkmenistanna deliliňiz bolsun adamlar. Çünki şeýle bir döwre geldik. Siz haklydyňyzy suwd edip bilmersiňiz. Ina şu azyk görüň bar ýa. Keşke kamera bolsa da diýänsiň öýümde. Şeýlemi? Keşke kamera zapis etsin. O diňe bunu söýdüm öyle. İlk kamera bolmak üçin ki narman öýüm bolmadan men öýüm görkezdim. Aslında 2 forma durum ýakalýar, onu çeker. Hasan ikisi ýakalýar. Şu zatlam düzüldü. Brasiýa işlemäni aýtdym. 3 aýlyk wize bilen 10 wagt dolup geçdi. Indi men ýurda barmazak bolup
şöyle isläp gözümde döň urşa ödeýli bolýan ertir. Şolus üçin barzan para bu men basylýan ýene adam garar edýär. Ölsem ölünce taýda näme bolsa bolaýdy. Men şördünden 3 yıl işläp görmüyorum. Usulunu spekülüyor. Yani şolunu işläp şöyle pul zememe bärdin ýagdaýynam görmeli. Pul aýdaşy bärdinam koýdursam bolandan variantym ýok. Andy urşada daýym galýar. Ha. Özgeri işlerine de Etmalla. Türkmenistan düzeltmalla İngilizce. Barmallar, barsagam düzeltmene barmal dost. Başka ýagdaýda barmallar. Diňe düzeltmene barmaly. Barsam aeroportga garaş oturýarlar ama. Hemen arkamda adam ýok. Bir nälik düşünürsem şu wagtky ýaşaýmam we bilýän we kakam ýok olan. Men götürmeýi gora biljek adamym ýok. Adalet Ýok. Ejemlerimizi giýip maýyl daglasak, boldy başga adam ýok. Olara maýldy melenok. Berekella. Berekella. Adalet yok bolsa her birimiziň başy hop astynda, o her birimiziň janyny hop astynda bolsa adalet yok ýerde sen her wagt barap bir günä ýany gitmeň mümkin da her wagt. Şol men bardym, ýani men gitip şol suç üçin basylsam da 5 rot oýun, 10 rot oýun ýöne boşak gelerna men. Ýa şo maskalan gyrmar bolýar men ýalan tökmek üçin edýän. Yo. Şu TikTok video çek koyup şol bolan men janymy ýani gatdan da bunu suratym oýupdyr. Murat Hazi Murat şükretdiň iftibatdan çykýar. Näme dip öňünde bolan adam kwartira gelende men 5 saat namaz okuyan Kur'an-ı Kerim kitap götürüp bir de wagaz zurlum garip bir de meşi oğlan eýdat bir araman yapdy. Kwartirada bir ay muz saklar, iýdirip, içirip, mut gözüň gylama çekgen çilimli çekdik, çilimli çen apberip. Şey sakladı gaýur mol bolan 5 saat bolýar. Inzony bir şey şu an TikTok video öýtür. Nima o da adam mesipden raýonda tanalyp göremsem bir uruşda azatdy iki kakazan foral. Honu men danym TikTokda polisiýa berdim. Şol bolan näme eýle beýle Kur'an-ı Kerim kitap bella waýda bir de gargar Kur'an-ı Kerim kitapda. Videosy bar men oğlum arşaýdym. Onu biziň ýören o. Ol Kur'an-ı Kerim goýup gady edip onuň öňürtü Kur'an-ı Kerimde öňürtü oğurlamagyň erbet tatdygyny bilen okdum kal. Oğurlap gidipdir ol boýuna da ýatyra men o videony gördüm ha. Ýatan ýerinden. Gatlar näme üçin oğurladyň zat diýen oğurluk edipdir ol. Ol näme diýip video derler meňe. Ýok, o polisiýa bilen. Ya, 2019. Sebep burundan sözüňiz öýlenme başlan. 2019 ýylda men okuwçy wagtym oňşylar urdular maşagarda meni pysakladym. 4 urdular bolýar. Ol suç üçin men gitmedim. Urup men boýdyma oğurluk ýapurutlar, sebäp passan işlady bilenmi? Oğurluk ýapurutlar men malaletde boýdyma ur. Maretran oğurlar. Haram da. Haçan ýöne bärde bir içiň ýany biziň türkmenleriň bu Türkmenistanda adalatyň ýoklugy, adalatsızlygyň her kimiň başyna geljekdigi ne düşünenoklar da. Adalatsızlyk bugün bolmasa erti her kimiň başyna gelýär. Seniň arkanda bir ýok bolsa ýa puluň ýok bolsa sen hökman bir gün başyna belan tatyn alýan da. Ondan şoňa da düşünmeýär da biziň türkmenler haçan o beýne, haçan barmaly o pikirler olan bir düşünükdir. Aýmen. Ona men görünmäzler bar, gatki köpdi görünem däldirler ýa diňe pikir şol 2010-dan saga bäsiniz krat ödüm bilip başladym 10.000 sırna bakıp izlemle gaýjy mekbezek bolup Ongalyga, sığırdan gelen bir zapça söpýär, oň işini işle bäsiniz hassan okudydy. Hepde de bir gün 2 gün okuýdy, galan misler eserip. Ondan sonra sapyp akşamdan Turnov gaýtýaryn karateglerde. Gittim ýaşdym, yerlem oğlan işlerde peýdasy ýok. Diňe şol öňüňe bir ganzak bolup etdim, diňe aýak nastaslar ýykdylar. Şol ýurtda adalat bolmasa näçe alga ber, näçe jan edber, peýdasy ýok. Ýurtda adalat ýok sebäbi. Näçe Men bir zat sorajak. Azyk sen sporda da uruşma üçin gatnaşan näçe öýdüň o aslada? Uruşma üçin ýene şundä aslında sport diýen zat öýdüňi
beden taýdan taýýarlamak diýmek ol uruşma üçin edilmeli zat däl aslında. Yok o Doğru, değil ha. edilmeli zat. Yok seyretmeň netimi şu sport, gatnap sport turizmi okuw ýermek diýen bar arzum içikdi bile. O sport turizmi ýer okuw ýermek de daşa ýurtlara ýaşa çykmagan Aziýada da döwlet ülkede dünýäde döwlet ülkelerde şoň ýerlerde döwlet ülke tanatmak Sen nasıl gördüňmi? Men ağabeyler aytyp Türkmenistan sen diýersin. Okuw gydyklaryndan men gezip bolup bir ýerinden olýan. Men Türkmenistan'da alan yerlerime aittim oğlum. Mehmet alan yerlerime belayıptı. Bu da pastırdım. Mağlar var koydum. Şu yazdaydı şeyim dedi. Ne anladın sen de pul soruyorlar dedi. Sever giren tanıştım bağ. Yönü koyuz men dostum Türkmenistan'da yeralli beşede kıyırlıydı karateydi. Şolur. Prezident kahkanada deşebedi. Ulluk etmeli oğlunlar tagrandan çıkardılar. Pullar enlere şon yerleri gidiyor. Vermedikleri ama başka yerlerden. No. Ya men okuw gydyklaryndan finansiýa pulla bilýän adamyň men bolýar howsum gaçdy. Bir neme taýdan. Ýara nerwe üçüp bilýän bir taýdan şu tarapdan hows hemme tarapdan gaçdy bolýar. Özüm garaýy şurdum, etjem ustaçylyk öwrenýän şundan bir dapdy çöreği men gatdy öwrenýän ustaçylykdan. Gerekli. Inha görýänmi? Seredin bir ýurtda şeret hemme kişi ne bir klassa da hemme kişi matematik bolup çykanok ya hemme kişi fizikany goýuşynok şu klasyň içinde bir sany iki sany fizika ýokdy çağa çykýar. Bir sany iki sany matematik çykýar. Bir sany iki sany beden terbiyeden şunýaly sport taýdan. Ne şuňa häzir git medik boljakmy diýip ýok o diýer häzir. Şuňa medik boljakmy diýip ýok diýer. Çünki howes o däl. Ine howes bolan adamlaram pul bilen korrupsiýa bilen öňün ýapdylar. Inha bir giden ýaşlanmadyň geljegi de aýlanyp otur. Öýleningmi sen azyk şu ýaşynda? Men öýlenem, moňa men öýlenmem. Men öýlenmem, var ýa-da men tutmasalar var. Bizlerde zarubeja çıkardılar. Yine şunaka bir gayrat osuraklar. Son yine şunaka krisiyatni işte dediler patsanları zatlarını oğurluydular. Son patsanlar bile şu sizlerin istek edediler. Türkmenistan'a gidedilerden bile satadılar. Sizler öyünüze barı bilmişler. Neçe bir yüzlerce adam bilemem ben şunaka. Beslem, yüzlerce adamı bilemem ben. Sen iki tek yağdayda yüreyen. Yok. Vardı video öyledi. I think Telegram'da mesela şu video koyuyor bilýän. İki tane üç Azerbaycan. İki de video özleyeyim. İki de. Yok başka video yine. İki tane Azerbaycan. İki tane Azerbaycan taşeron tezgah ise pulunu verin olam için bir belli orada belli markette soyuyorlar. Görün olsun video moşlar anlarım. Tezgah soyu hak içiyor. Şöyle. İkisinden soya boyun soyun yani. Bir yerine öldüren oklar. Näme stawasyan aýtmak üçin, şu üçin aýtmak üçin. Oýanlar. Şey edilsenin wakanda hawara şu kanun bilmeýänliginden barda başka da kan olarlar şonýa kanun bilmeýänligi üçin bir kanun hereketler edýär aýagyny boýnunyň üstünde goýup ýetişiňiz o bir kanun da başka da feňal olarlar kan da şonýa bir kanun hereket edýärler ondan öýleri haklan bolsa haksyz bolýar da şonýa etsin. Şoň üçin tatarlar $5.000 pul oýdular ha. Şoň getirip bersendi. Men şu $5.000 şoň ertip $5.000 mal gaýdýadym. Ak gaýdansa ben Ýewropa geçýärdim. Men şonu etmedim. Men türkmenim şully. Bakara Azik. Ya. Mesela bir zat düşüntürün. Вот sen не хочешь, да, bizden Türkmenistan'da ya Virxavensin zakonu etmeli bilesem. Hökmet tavatda işlemeli. Şunaka situasiyalar bolmamalı bilesem mi? Düşündün? Barma maşenistwo, barma oğurluk. Polis eşkerler şu bilen zanimasiya etmeli. Adalatlı bir şekilde buna çözüm tapıp пострадавший adama kompensasiyasını etsinler. Bilmeyиш. Zakonu tıkır işletmeli. Bizerem bu zatları geçtik, bizerem bilemiz nimeliyini. Pravda unaka maştapta emez. Al gidettik tam, bir-iki şapa deyizi görettik. Düşünesen bu yılı takiyi bir işi. No, bu eti proştu. Bize şunu düzeltmeli Azik. Düşündün mü? Чтобы sen iki tek patsanlar oğlum bir minut. Чтобы zarubeja çıktın şunaka случай oldu mu? Şu delanı Türkmenistan'a daşap özünü dakazat edebilmek için düşündük. Zakon işlemeli. Sagat da işlemeli.
Yo, Türkmenistan Sen kim neправильно Hitler? Блядь, если так разобраться. Nepravno mi roda, bil wot union bi dota urom do bi de toplan sira dang de kulum dala lay. Onno sira dang geçen yıl Rusya geçen yıl açıp oldu mi gideme de Mart agide fevral aylar yanvar aylar pasola var gıdıklan kordum dil bile ma koydum. Bardaşını durup seyredip oçru duruyorlar orta pasola. Biz için. Olur görüp şey karar bir yerine tanışıyordu mediydi. Gıdıklan namolan puan ay jigi mesele yok. Kulum gariyan uro yani şu at menden 900 oldu. Kul sordu 3 aylık viza bile içinde dedi. Geçimin emmeden. Bolya dedim. Hani gayda indi pulcemden London bundan deyip bana da parası oğlum da garlam ben. Şeydim. Ondan yan kolun diyecek bolyanın bilen bak gide var 37.000 dolar, 35.000 dolar. Adamlar sokup maşen istedi. Pulun hala da şer duro çok deyip. Ondan sonra işte. Nişala uğraşı arkan gelip basılmadı. ne etti? Abi, daha çok doğru ne dedi oğlum. Onu ne dedi çıktı haberlerde da. 37.000 dolar alıp ya. Türkmenistan'da. Olur ne ben orası satarız. Tamam ne yapmışsın satarım diye. Eğer düşün ben ağam ayttım sen neydim ben istim kulağıma dedi ne adam takımı bunu alıp sen bitiren ol kenin dedim. Biliyor musun? Ben dedim o pul berule mok dedim ben dedim. Hasan takımı bitir korkun ne vizan ne bilen diyeceğim dedim. Deyip korkun ne mesela pulun ne belinde korkun. Ondan sonra ben pul verecek dedim. Ay sen bana maşenlik diyecek kulağıma söyle gitti bana urşu böyle edildi. Yani öyle. Sen bana maşenlik söz maç beşal etti. Ay benim erkek mi gel korç götürsün şöyle dedim gara hoca hiç saat yok ağam ben dedim dinle guruluş sözüyle emme mesela ay urdu bana varsa benim durulama ama bir el alır ölüş tutamadı gitti yani uruştum ben köle tekel varsa ondan bundan gurulu o da gitti sonra yine alırdı. Be. Ştayda Benim men de bir çek bolýan. sonuçta da dedipsin ödüňen bir başyňan bir alyp çık sen ýaly olar bile gerek Türkmenistana gerek umumyň. Ben Ha, o. Başka zaman Türkmenistan'a barmella şöyle kella golden bak berti palisi avarmalamy gezi wayny kamada varmalmy şöyle bol göre şehir murto çekip zayıwlanýar. Birazdan sonra şöyle Yok. barmala. urşa gitme. Bu canı birezek. Bered Allah. Bu dünyaya birezek gelesek. Uruşa gitsen sen nime puş işini mesela boşuna mı öleceksin hey? Ha? İki variant var. Durkanı. İki variant var. Birincisi yaxşı pul toplaysan Türkmenistan'da pat kupa dedesen yani sokenekaları, studyaları, zatları düşündün mü? İkinci variant oy 50-50 Türkmenistan'daki iş. Yani adalet yok. Dine satın al bilesen. İkinci iş başka bir yurda çıkarsan bozkunluğa zada tapşırasan. Limalı bozkunluk dediler ha. Sığınma. Sığınma veresen. Bir. Başka zat yok bu yanda. Almanya asmanadan yere düşýän şey ýapelek diýenim garaş belki oňa çende halk aýaga almagy mümkin. Şu häkimeti bir aýyrsak muny şu türmedekiler bar birinji oçur polny kamnise düdüp täzeden tutuş hemmesini adýydo. Yani söýletli we siýasy tutsalara göni birinji oçur. Göni oçatmaly olara. Onun naşarım ağır cinayet eden bolmasa, yeňil cinayet ýa-da 12 ýyl ulmaýan ýaşly oturanlar bar, olaram çykarmaly. 10 ýyldan geçen oturanlar bar, garry daýdalar bar diýe ejelenmez bar diýe bir giden. O psikologik ýükgäkden adamlar bar diýe olaram boşatmaly. O türmäni wada bir adatmaly, sanly adatmaly. Bir adamlary türmäde dikmek bilen siýasat alyp barmalylar, jemgyýete gazanmak bilen siýasat alyp barmaly. Olary nädip jemgyýete gazanmaly täze. O türmäge girdi diýip onuň turda boýy garalanyp gidip otyr. Üstesine de halkyň arasynda da pesgöz bilen teredilip otyr. Olar ýazatly etmeler. Ol tehel meherdatçyny meni türmäde oturmalylar o. Onu var sapsym etdiler var. Adaletli hereket etmeli olar. Bitte soram var. Rossiyada edilen любой bir cinayet, любой Rossiyada вообще zaruberde edilen любой bir cinayet o yanının kanunu bilen çözülmeli. Eğer de çözülmese o Türkmenistan'da onu çekmekten zat yok. Yani benim şu fikir dağım. Это неправильно. Чисто по закону алсаң, понимаешь? Примерно, да, скажем. Cinayet Rossiyada edilen olsa Rossiya çözmeli ýöne Rossiýanyň adalatyna anamam ben şonu aýdyp berayım. Okey, bratan, okey, bazar yok. No Türkmenistan'ın teritoriýasynda edilmedi. Это fakt o. Bu häzir arş gaýet edilmedik, diýeli açylmadyk Rossiýanyň territoriýasynda. Rossiýanyň territoriýasynda diýeli açylan bolsa muny tagam goýmaýarlar. Tordular şu taýda neme derler. Okey, значит, bratan, Türkmenistan'a barsa bunu cinayet çekecek bolsalar Rossiyada bolan zat üçün ikanda bular rasledwiniýany geçediler bratan. Sen maňa şonu düşüntürseňe. Ha, nimeniň esasy? Arda bara.
O taýda Ha? arda bar, Türkmensana baryp hemme dady Arda bar. nime dip videolar görkezip arda bar mümkin. We o ardaň esasında video delili bar. Barsa, конечно, o jenayet eger Russiýada çözgüde ya polisiýanyň söýlen gaýet suud iş amal aşyrylmadyk bolsa Türkmenistan ýa-ni. Edýär ýani. Bak, şöyle ben çok Türkmenistan vatandaşa alo gitsem. bu Yani- pravda ben da kansa düşünmem bu zada. No, benim bilişime göre eğer de bir adam Turkiyada ille Zarubejda cinayet eden bolsa, o cinayet işini şu yani çözmeyen bolsa, bu Türkmenistan'da uzadı çözmeye hakkı yok. Kanday da может şurada bir ta faktör var to что video çekilen bolsa. A boyamaydı bilet, ben şu yanda 6 ay yattım. Российский Федерация bana bilet aydalı şunaka короче karar verdi 3 ay yattım çıktım. Все. Aydı biledi bratan. Пусть палят, потом кelle dövüp yürü. Понимаешь? Bilme как правовой законda şunaka kanday işledi. Hekaye gurrun görülmersin. Sen hani karar veren olsa, hani suudun kararın çözgüde bir sorar. Berer o tadı registrasyonu nomer var. Onu to Russiýadan sorar registrasyonu nomerinin. Azik, O da hakkında üstünü anıklap terör etdiler, onu bilecek bu. Azik, bunu satın alıp aladı. Hem yerde. Sana düşüntürmeye gerek yok. Bu kağızları. Onu satın alıp bolýar diýen ol. Eýöne kimden sen wel dawa bäli bir sokup durlanan men o ise pullamy alem bu. Onun elinde şu atalar Türkmenistan'a varanda o hükümete berer ýalagan pul yok da ondan alaty yok. Diňe daşy burada geçen aýmada Yo sen häzir hiç adam söz bilen ok ýöne şu an bizden bir taraplayın, bir tarapy diňläp reşene çıkarmalar, iki tarapam diňläp o adalatly suud şey bolýar. Munyň variantyndy variant, onuň variantyny diňlemeli. O şeydi onu kadiýetin işgärleri öldür çöderler onu ýöne haçanna bir adam ine şol bolan men sana bir sorak berjek Azik. Sana şunu berjek. Eger sen bilsedin Türkmenistana baranda özüňi şu suudda da karar edip biljeňi, günäsizligiňi, haksızlygyňy, şu ismi atylan tökmekdigini, senin aslında onuň şeydenliňi, şu şaýatlar bilen ilileşdirip biljekdiňi, özüňi gowy mesleň we şonu düşündirseň ýeňjekdiňi gowy mesleň. Barardyň gerek Türkmenistana? Barardım ha men video dalym onu. Barardyň. Aşkar, Görýänmi? Ine Türkmenistanyň hökümetiniň Serdar Berdimuhammedowyň ýalňyş taýdaty özüniň kadiýet ulgamyny normal struktury düzüp bilmedi, aşağınak kadrlar, normal kadrlar bilen üçün edip halkymyzyň öňünde önam gazanyp bilmedi, şoň üçin men ha illeşlemedi, şoňa önanmasaň, kadiýet, adalet bolmansaň, şu illeşlemede men ha urşa gitsemmi, ýa-ni emessemmi diýip çykaryp gözleýär. Görýän eger bilsedi ki, biziň ýurdumyz, prezidentimiz gowy, kadiýetimiz gowy, para berseň hem haksız çykarýar, haklyny hakly çykarýar. Para berjek bolýanyň özüni wasyp görýän hökümetiň badyny bilse, şol oglan gatar kaýyn barardy. Döwüşne çyparardy, men hakly, men ol haksız diýerdi. Ol zadymyz owlady, birem şeýdi gorkudyp aldyk hawa. Onuň jenaýatam, jerimetem näme bolsa, medeniýetlice iki poy kolum, Amerikan türmeleri bir nemäň içinde iki poy kova boldy. İki poy kol türmeleri medeniýetlice türmeleri bolsa-dy, ol ijad edilmeýän, urulmaýan, 6 adamlyk berlerde 30 adamlyk bolmaýan türmeler bolsa-dy, aýşo türmäde gitsemedi ýani optik giderdi şo ýurda. Görýänmi? Adalet nähili wajyp. Kadiýet ulgamy, diň işgärleri konkretna çökün bizde. Men özüme mädir şu Türkmenistanyň türmesine hiç kim girmeni islemok da. Çünkü ondan aňarda näme bolup ýör, bir Hudaý bilýär, bir şoň içindekiler bilýär. 2019 ýyly siz orada oturumda men 18 adam kamerada 30 adam bol. ikraty. Onun näme? Onun naşara bir giden ceza görnüşler var, administrativ cezalar var, ýöne para bilen hem ýapyp bilýärdiler, ýa-da zähmeti işletmek nemesi var, näçe saat, näme işlerde işletmeli, hoçoluk jemgyýetçilik işlerinde. Şuňa meňde cezalan görnüşler var. Ýani antakçak neme bilen sapyp we innik sapar gaýtalanmaz ýalam düşündürüş işlerini geçirip, şu taýyp düşünmeldigi üçin şu taýda ýürütip psikologlar işlese, hukuk gorucu işgärler işlese, hökümetden aýlyk alyp şu taýyp gelenlere kanuny düşündirse, inişlatlar etmeli düşündirse, adamlaryň var, adamlara sen bu adam at diýsen, şolam özüni gowy diýip başlaýar. Şonu eden oklarda var, bular diňe men seni basýan, men seni näme diýen, o suratlaryň asýalar berýär, bir taraplan diňleýärler. Bolly şu Türkmenistanyň o zaman emmek kaçmak bilen bolýar. Şurada bir Polisiýa, prokuraturaň eline düşenýärdim bolma, komitete bolly. Bastian'a notýarlar, çünkü Bastian diýmese pul ýok, para ýok. Bastian diýmeli ki,
Gullamaly bu paran bir yerden maşyny satmaly, jaýyn satmaly, para getirmeli. Basılmacak adamynyň gorkup paralan yerler gatken, aslında kanun esasında basılmaly ýa şolady. Ýöne gorkup öýünü jaýyny maşyny satdyran haramladyp korrupsiýoner organ işlerleri bar. Sizin çağınızdan çıkar olur ya harami men o. Ya birimler şu refir dinleyen iyileştirdi de burada aço. Eğer şu doğun garnaşlarınızda kadı, prokuror, polisiya, bağ olsa aydın o şolar o. Yani eceğiniz kakanız işleyen olsa. Ece kaka şu pulu halal kazanıp getiriyen mi, haramdan getiriyen mi deyip soran o şonu. Ya bir maşkalan ocağını dağıtıp getirdin mi deyip soran var. İyecek geldiğin şu getiren haram pulunu deyin. Halal getir bir de deyin. Biraz birden bir talapkar bolalım o bizim piyaladan bir giden korrupsiyonerlerle satayım işini orada öğrenmeden var. Еще плюс. Плюс şurada yazıp da temanı ütkedeyin indi de yazadlar. Ma karanlar. Aç. Hormatlı izleyiciler, hormatlı vatandaşlar. Bu bizlerin yaş geleceğimiz, şunaka yiğitlerimiz şunaka situasiyada yürekti. Şunaka problemalarda yürektiler. Sizler düşünüyorsunuz ama bu adam çıktasız yağdaydı. Türkmenistan'da adalet yok. Barı bilmedi. Şunda yüzlerce, может binlerce bize bilimiz bittesine azik var. Çıkıp şu efirimize koşuldu. Может sizlerin karındaşlarınız vardır şunaka. Bize bu temanı böyle razвернутый видde oturup absürdar etmeyin hormatlı vatandaşlar. Bile oturup çıkış tapmalı bunaka situasiyada. Düşünesizler mi? Yine nimş etmeli bize. Yok temanı ütkeler. Bize просто разговор için gelemiz. Yok. Bize şunaka temaların üstünde durup sizlerin komentarlarınızı okuyup bir какой-то выход из ситуации tapmalı. Впредь şunaka yine temalar bolsa уже bizlerin elimizde готовый material bolmalı. Aydı bilmeli. Kanda etsek nima oladı? Düşünesizler mi? Men Türkmenistan'a basanlar, men de gorkýan adam ýok. Bir çıkarın azara sagryp Allah jany. Ýene ýygynden ala gatnamaly jemde. Ben de şunu soracaktım senden. Твердо мы sen уверен, то, что sana bir anda iş açıldı, информация конкретно, то, что sana реальная угроза var Türkmenistan'a barsan. Конкретно mı olsa? Sebäseret, men şol stuşda ýa-ki sakga oturma trenerim jaň etdim. So? Nirde hop hamın sen görpämdi. Bul ýa trener, soň trener säsle bula maska bardy. Birler şol marlar men ýitdir ýa-da beýtdir ýa-da urup boýundan bardy, opşy ömür nasma des koýdy goý. Indi millet parasy geçip oturup geldi trener sile taşladı bula ular. Gary işte gelip görünü bula. Sportsmena, ýa-tapdyr tane döwlet ýaşamat näme? Ady belli. Şonam meň ýaşaryp nakant berdir ýaşaňa da. Ja, sportsmen men diýip şol iki sutka sakladylar. Yok. Son şolar mı aytdı sana? Olar men edilýär mawarlaşamakdan oň mesulü hawal etip ýa özüme. Premo ýördüm çykanmak ýene de etmesin oňa diýip. Может sana bile я не знаю. Kara zad etme, nimalı jut naganet etme özüne de. Yok, aşağıya o da bolup biler o aşağıya. Seret ol sebebi buların sen şu videonu gördün ha, ol eýam köpçülüge çykdymy, repressiýa gidip durda şu wagt köpçülüge çykan adam eýam repressiýa edýärler da. Näme? Gurleme diýalak köpçülüge çykma diýaly edýärler da, onýaly şeyden adamy ondan mana hökman, mana hila ederler benim pikirimçe. Tebe bu köpçülüge çykardy ol urlany zat edenni ondan. Ol bilýärmi? O nemeleri zat etdi, o kim o gaýşnikler surata düşürdi video. Ana şol oglan onu näsutga atdylar ay. Lewapda ol şol söýüş. No, lewapda boldy. Ondan gara mana hila ederler bunu. Ulak wagta basarlar. Bazıları вроде бы 15 sutka attılar. 15 sutka mollasına çattılar bile. Mollanın nime işi var ya da meçidin şu kerkiçinin bile ben bilmem karuçem mesela 15 sutka atıp çıkarttılar. O dalleş tutmasını bilinmez. Azik sen yaxşı padummy. Toko sam sıklığa desəň, eğer de gitsen oşa hayma. Menin açık zatım şu. Eğer de elimizden nime gelse liçkamıza yazı bilesən. Menin elimden nime gelse men pastarayız o. Sesin bolu bilemem. Bir ikide nomer var o. No ýa-da bizlerden çekinediler tam tıkımı viza dedi. Hiç kim bize ne yapışat etmedi bu Türkmenistan taraftan düşündük. Hatta başka bir elimizden gelen kömek gerek bolsa пожалуйста обращайся. Но hiç kanaka bir şekilde ülke gitme. Urşa hayış. Пожалуйста.